Göktepen ilkinci uruşunna bir adam näçe gün şu boljak wakahyny diýişini görüpdir diye. Şu türkmenlere geljek şol uruşy şa uly kişi qyryljagyny hemmelat gözüne görünüp ertir turup şo namazyny okuyup daş töweregini aýlantyr diye men bir şeýle ýagy zat gördüm diýişimni şoňa bir pikirleni şeýlipdir ýöne näme ol diýişde görülen zat bolan soň hiç kim on kehmine gulak tasmapdyrlar adyny tilkiçi diye. Ağalar yatyrdım bir ahwal gördüm. Gözümge bir ýawuz nişan göründü diýip şo Göktepede boljak zatlary näçe wagt öw diýişini görüpdir da. Şoň diýişini gören zatyny aýtdy, şonu aýdym aýdyp beren. Ağalar yatyrdım bir ahwal gördüm. Ağalar yatyrdım bir ahwal gördüm. Gözümge bir ýawuz nişan göründü. Yatyrdım ukuda tiskinip kallam. Boljak işler bir ayan göründü. Öbertir bilen turdum diýdim ya Allah, diýdim ya Allah. Bir alham okudum üç kul huvallah. Beş mertebe diýdim estağfurullah. Ýaşyl geýnen nurlar dahan göründü. Ağişan atamy gördüm işimde. Ak sellesin oranypdyr başynda. Ehli musulmanlar şonun daşında barısının gözü yaşlı göründü. Gel gel Gürcistan, su yerine akdi kalırmılgan. At çapıştı kafir bilen musulman, musulmanın ati çaman göründü. Keç aydırınan malları sözüme, gel sözüme. Halka yalan olsa ayan gözüme. Göktepenin dili benim gözüme. Ken kalınan kabri saytlar göründü. Hacım dili benim önümde. Köp kalınan kabri
ama